senin bilen ak bagtyma ýeteýin. Bayramga näme soňa dedeýin? Diýip soramda jogap berdi ýar. Mercedesler öz marka deýin. Ine ahir senin bilen ýaraşdym. Sen agatda gelerme garaşdın. A men bolsa gatýöretjek bolup atamyň eşegi bilen görüşdüm. Men ýüregim diňe senin elinde. Hiç kaçırma. Galdyron belende. Men düşünýän sen söýgüň çynlygyna. iPhone'undan Nokia'ma jan gelende. Boy söýgümiz hiç kaçanam yetmesin. Görüplerimiz ýydymyzdan yetmesin. Ha, ýene bir dilegim, makyaşly ýüzüň görmeklik hiç açan nesip etmesin. Yalan bolsa da bu dünýä giýindir. Söýgüsiz ýaşamak, gurrumsyz kıymak. Tapylygysyz gyýylan islenip birin, imodon ýa salondan tapmak mümkindir. Söýgümizi ganat baglady bolşar. Gel gülüm, kalbymyň közüne çyr. O üçin pajarnikler gerek, gel. Gayrat et, elime 5 manat geçir. Kalbymdan gelip dur, namusyň ýesi. Yüzünden gelip dur, tawusyň ýesi. Puluň yetmedimi? Balam or bir de aklından gelip dur ýunusyň ýesi. Boşga düşmedik, möňür waglar. Düşünen şatlyga ulaşyp kalar. Değişlemde anha çyn ýürek bilen 2-nji martyny gutlayan balam. Hani gül? Mehriban gelin ýylar. Yetip gelen 8-nji mart bayramymyz bilen tüýsüremden gutlayan. Goý elmadama güler ýüzüňizde gülki şatlyk bolsun. Onsoňam erkekler, gelin bir zat erkek gel boyuna alaly. Mehriban gelin ýylarymyzy boynuňa mindirseň amazdyr. Ha, ýöne bilip goýuň. Boynuňa minýänsoň depäňe öz çykyp gelýän men kel olaýmyň?